Salam hormatly adamlar, mehriban watandaşlar. Bugün Premiere Pro programmamyzyň içiniň sazlamalary hemen bir kiçiräjik wideonyň içine alyp, nähili iş ýüzüne geçireriz, nähili işläp başlamaly, şolar hakynda gurlaşyp geçeriz. Ilki bilen sazlamalaryň şu ýerden başlaýas. Edit, Preferences, Autosave. Menkide sazlamalar dur. Bu ýeri her 10 minutdan 400 gedek ýadyna saklaýar. Indi bu ýer näme diýe? Misal üçin bir proýektimiz işläp başlanymyzda her 10 minutdan 400 gedek öz ýadyna saklaýar. 400 gedek bize yeterlik bolýar. Nähili uly iş işlesegem inni misal üçin bul näme-de gowy kömek edýär. İşläp oturan ýagdaýymyzda her hili bir ýagdaý bolup biler, toga çyp bilýär, şoňa meňzeş bir Windows'un bir aşypkalary, näferlikler bolup bilýär. Şo ýagdaýda işläp oturan proýektimiz öçäýän ýagdaýynda da bar eden işimiz biderek bolmadyýalyk her 10 minutdan öz ýadyna taklap durýar. Misal üçin şu 3 mindinden o sagat näçede işläp oturan bolsaňyz şo 3 mindinden her 10 minut öň ýanyna açyp şo ýerden işläp başlamany, ýene täzeden işläp başlamak üçin mümkinçilik döredýär. Bu ýerini şeýle ýagdaýda goýýas. Inniki Media Case. Media Case bu ýerem her programmada bolşýalyk öz artykmaçy faýllaryny üýşürýän ýeri bolýar. Şo ýerni başgaçarak ýere geçirýär. Öz awtomatik ýagdaýda belleýän ýerem bolýar. O ýerini tapmak az kynrak bolýar. C diskimiň içinde goýýar. Şoň üçin case faýlyny artalajak bolan ýagdaýymyzda köçençlik bolmadyýalyk. Ana şu ýerden browse edýärsiz. Misal üçin menki E diskimde common diýip belläp goýdum. Bir papkan adyny. Ýöne bu papkany nirede goýsak, adyny ütkötmeler soň ýerine ütkötmeler. Ýerini adyny ütkötsek, o programmanyň içindäki ýere ütkär. Ýene C diskimiň içine geçer. Şoň üçin şu ýerde belläp goýýas. Soň ýanky diýişim adyny ýerini ütkötmeler. Aşagynam şey diýsem, E diskimiň içinde command diýip bellerini duruna. Aşağı yer näme diýär bu ýerde? Awtomatik ýagdaýda köne faýllarymyzy her 90 günden öz arasalap durýar. Awtomatik ýagdaýda her 90 günden. Ondan aşağı awtomatik ýagdaýda 93 giga ýetenni öz pozýar. Aşağıda awtomatik ýagdaýda pozma diýip belläp goýýas. Buny bärik belleýänimiziň sebäbi bularda da goýanyň ziýany ýok. Şu ýagdaýda 93 giga ýetenni ýa 90 günden öz awtomatik ýagdaýda arasalap durýar. Buňa belleýänimiziň sebäbi her işi bolanmyzdan soň özümüz elle pozanmyz has gowy boljak ýaly men üçin. Şoň üçin şu ýere belleýänmen. Ol öz isteňize bagly. Haýsyna goýasyňyz gelse, goýup bilýäňiz. Inni bäri ädirlikçe bolýar şu ýerde. Şu sazlamalar etsek. Bäri okey diýär. Inni programmamyň içine bir haýsyda bir wideonyň içine alýas. Proýektimiň içine. Proýekt bölümini boş ýerine eklerek mişkan çep knopkasy bilen bassap kompýuterimizin içine girýär. Şu ýerden mende şular ýalyk bir video bar. İçine alýas şeýle. Inni içine nähili video alsak, şoň öz gowrumyna göre daroşka açmak üçin bu videonun üstüne saganmasýas. We new sugenka from clip diýen ýere basýas. Şonu bize şeýle daroşka açyp berýär. Öz awtomatik ýagdaýda. Size özüňize gerek razmeri bilýän bolsaňyz ille de açsaň bolýar. Kontrol naharpy basamyzda öňümizde şolar ýaly pencere açylar. Öz gerek razmeriňizi şu ýerden saýlap bilýäňiz.
berde her hili razmerler bar. Näme 80p 50 kadr 25 kadr 24 kadr şeýle özüňiz saýlap bilýäňiz. Haýsy razmer gerek bolsa. Ýok, nähili razmerde aşsaňyzy bilmeseňiz, videoň nähili razmerde diýen bil anyk bilmeýän bolsaňyz, bu ýagda öz kömek edýär. Ýanky diýişim ýaly. Videoň üstüne sagynmasyp, news GNK from clip diýsek, şular ýaly avtomatik ýagdaýda daroşka açyp berýär size. Indi siz täze açan ýagdaýyňyzda bu ýerleri bular ýaly görünýän däldir sizde. Sizde şular ýalyrak duranlar täze açylsa, şu sazlamalar ýok. Bular şu ýerde durýar. Başda açylan sazlamalar şular ýalyrak bolýar. Videoň ýygyderli görünen ogna şu ýerde. Özümde işlemäne has rahat bolar ýalyk. Şu ýerine şeýle bassak, näbide videoň ýygyderli görünýär. Bide işlemek üçin has amatrak bolýar. Ýokarsyna gyna gerek geriňizi fazlap şu ýerden beýlesi gerekdir. Şu ýerden bärini çykarjak diýen ýagdaýyňyzda şo ýerlerni fazlap çykarmak üçin work area bar diýip yer bar. Şoňa bassap, şular ýaly bide çykaryp berýär. İçiniň fazlamalaryny şu ýerden edilmeňki ýaly göçürseňiz bolýar. Şu jagada daroşkaň adynyň gapdalyna üstänjek çyzyjak bar. Şoňa basamyzda şu penjere çykýar. Bu ýerini şular ýaly edip goýýar. We soň aşağıda açarjyň suraty bar. Muňa basamyzda bolsa bärlerim şular ýaly bolmaly. Men öz sazlamalarym bu ýonuň siz öz işiňizi soň baýlaşdyrdyňyzsa geljek diýen öwrenip bermeli. Edil men işim boýunça häzir men öz sazlamalarym şular ýalyrak durýar. Edil häzirlikçe işlemene size mümkinçilik döredýär. Şular ýaly edýär. Bu ýerde eger kompýuterimizin ýagdaýy petrak bolsa, videonu görenni azajyk doňdurup, zat edip haýalrak görkezse, şu ýerden görkezçiligini sağlap bolýar. Häzir 1/4'e geçirsek has görnüş peselýär. Full goýsak, öde laýyk kaçsyny çykaryp ber. Bul öz işiňini golaýdan seretmek üçin golaýladyp taşlaşdyrýan klawiaturamyzdan goşmak bilen aýyrmak knopkasy golaýladýar. Goşmak knopka, aýyrmak knopkasy hem taşlaşdyrýar. Şular ýaly edýär. Misal üçin biz şu ýerden videonu kesip arasyna bir effekt goýmak islesek, şu ýerde bir effekt goýup bolýar. Şu ýerini kesmek islesek, jaz leziň suratçygy kesip berýär. Şeýle. Soň ýene knopkany basýar. Videomyz iki bölünýär. Şu iki videonun arasyna islesen başka video goý ýok. İkisini birleşdirip arasyna bir effekt goýasyň gelse goýup bolýar şu ýerde. We ýok, bärden kesjek dälliseň bir eden işiňizi ýerine gaýtarmak isteseňiz, beýle zatlarda da bolşýar. Ctrl Z knopka. Ýerine gaýtarýar. Şu ýerden kessek, mysal üçin arasyna hemen bir effekt goýasyň gelse, bärden effekt bölümine geçýär. Transition. Şu ýere basýar. Bärde bir näçe effektler bar. Mysal üçin şunu faýdaly. Şu effektin üstünden çepmişkamdan çep knopkasy bilen alıp
basyatda goýberemiz okda şeýle üstüne ýanky kesen ýerime üstüne şeýle assak. Ne bilen şular islesen efekti çala eýlep belek füýşüreňde de bolýar. Misal üçin klawiaturamyzdan shift knopkasyna basyp saklap shift knopkasyna basyp saklaýarsa efektin gapdaljagyna gelende şular ýaly şekile gelýär. Mişkamyzda şey dep uzaltyp bilýäs. Islesen kiçeltip bilýän. Şular ýaly. Inni misal üçin maňa şu yerden beýlesi gerek däliysek, lezimiz alýas, kesýäs. Maňa şul karasy gerek däliýsen, ýene lezimizde dur, bu yerden hem kesýärse, mişka geçirip, mişkaň çep knopkasyna gerek däl ýerinde ýa-da kesen ýeriň içinde mişkaň çep knopkasyny basyp saklaýanda goýbereňok, şeýleje alsak üstüni belleýär. Soň delete klawiaturamyzdan delete knopka basýas bolýar. Şu arala pozýa. Indi bu ikisiniň arasyny birleşdirjek bolsak, arasyna bir boşluğa bir gezek bassak, şular ýaly bolýar. Ýene delete knopka basýas bolýar. İkisini birleşdirýär. Nähili bol. Şular ýaly ýagdaýda bolýar. Ve arasına yine bir efekt koyuyoruz. Şeylere geçecek. Şimdi şu yerde bizim sesimiz arasına sesimize ayırdık bolýan. Bir-birine geçişi bir hilrak görünüyor. İki tane sesi birleştirmek için bolsa Ctrl Shift D knopka basýas. Yani arasına birinci belleýär. Kesen ýerimizin arajagyna şu ýagdaýda mişkamyz bilen näzeret şekil ýetgeýär. Mişkamyzyň çek knopkasy bilen bassak, araja gazaryp çykyp bellenýär. Bundan soň Ctrl Shift D knopka basýas. We iki sesimizi mikserleýär. Garyp geçirýär bir-birine. İçine çekýär. Misal üçin öz isleňize görä sağla bermek. Yumşady. Etçek işimizi edip bolanmazdan soň şunu daşyna çykarmaly bolan ýagdaýymyzda nähili eksport etmeli. Indi biziň ýanky şu ýokarsyna akjadadymyz videoň haýs aralygyny çykarasyň gelýär, şo ýerini belläp bolýar. Misal üçin şu ýerini alyp şu ýerde goýsaň, şu ýagdaýda eksport etseň, videoň şu ýerine çenli eksport eder. Därlerini etmez. Ýok. Çekip şular ýalyrak ýagdaýda galsa, misal üçin videomuz şu ýerde oturýar. Ondan şul karalyk boş golup galar, çykaran videomuzy eksport edilmeden soň şu ýerine şul karalyk bide garaňkylyk berer durar, boş durar. Şoň üçin bärik üns berip seretmeli ýerimiz esasy. Videomyzyň oturýan ýeri şeýle goýlaşdyrýar, görýär. Başyny görýär, başam şular ýalykyny. Goýokçy ýerinden tutsaň, füýşür bolýar, mişkaň çep knopkasy bilen. Bolanmazdan soň Ctrl M harpy basýar. Ctrl M harpy basanmazda bize ýöňüňizde şular ýaly sazlamalar çykýar. Indi nähili eksport etmeli. Her hili ýagdaýda öz isleňize görä eksport edip bolýar. Ýokarda formatlar ýazylýar. Nähili format isleýän bolsaň, şo hili çykaryp bolýar. Standart format edil häzirlikçe şumat
köp video çykarylşy şolar ýalyrak bolýar. H264-de goýýas formaty. Aşağı prezenti basýas bolýan. Berde de her hili bide razmer hödürleýär. Ne hili razmerde çykarasyň gelýär. Monitoruňyzda aşağı prezentler görünmese, misal üçin şu ýere basaňyzda haýsy näme mişkan haýsy setiriň üstüne goýsaňyz ýüzü görýändir. Misal üçin şu ýerde goýup istada degen zokda knop klawiaturadaky aşağı bakýan strelkany bassak, bir de aşağınam görkezýär. Näşeýle süýşürip bilýär. Aşağıda kän başga da razmerleri. Biz häzir misal üçin HD 1080 A25'de ýok tapawut ýok, P25'de goýsaňyz bolýar. Öde siňize görä haýsy razmer nähile gerek bolsa, şonam saýlaýaňyz. 1080p HD 1080p 25'de goýýas. Şular ýaly. We aşağına output name var. Goýup çykdyranlar. Bu ýere basýatsa, kompýuterimiň içine girýär, nire çykarasaňyz gelýär diýip soraýar videony. Özümüz bir yer belli misal üçin ýa-da men video içine alan videomyň ýanyna çykarjak ýene misal üçin adyny itkoýýar, kismeňde şolmadýarlar. Näşe diýärse, misal üçin sahranit diýdik. Sahranit diýär we şu ýerde export diýip bar. Exportda basýar. Näse porta öňümizde ýene kän videolar bolar. Tak içinde öwrenme zadymyz gatken. Yetişdigimden şolar ýaly bölek ýagdaýda video düşürüp goýarym. Nähil soraglaryňyz bolsa, geçenki videomda da aýtýarmyň, nähil soraglaryňyz bar bolsa, eger tesirde ýazyp bilýäňiz, kanalymyza agza bolun, paýlaşalyň. Kömegim degenler diýip umyt edýän. Häzirlikçe sag bolun.